Hürmetli rayondaşlar, узган атнадан biz Instagram şilterinde yana rubrika başlap jiberdik. Rayon başlığına bulgan sorawlar. Ol her atnanın Benşembe gününde başkarala. Hatta indi biz bununşa da sizin bilen ilimtede bulduk. Her bir kızıksındırgan sorawını siz benim boşçağa yazıp soralasınız. Şunu Instagram kanalı aşağıda men büyük müracaatlar kabul ettim. Aktanıştan gına tugul, itten bu günde de avullardan da büyük müracaatlar kirem. Benim naturam şunday, bir güne sizin müracaatka da men bir taraf bolup kala turgan kişi tugul. Men ana şol minutunda, saatinde ili orun basarlarımı, ili ana kim başkarga tiş avul başlığına jiberem. Dürüst, bugün anın barısında şoluk saatte şoluk günü ötepte bitirip bulmay qaybirlarını yakın kileşekke, qaybirlarını yarak kileşekke berkitip koyam. Şuna göre bek zor rahmat sizge bir bulmaganınız için mına узган атнадан soň bizge 58 soraw kirdi. Bugün alarını biz işkertebіз. Şol wagtda bu atnada da biz kütüp alabız. Sizden tagın bizge mine qarata sorawlar, müracaatlar kirdik. Anın boyunca men özümnüň eýeşdiri bölegi jetäksine atnaga bir mertebe tiyişli kişilerini çakırıp jyýylyş ötkäri boyunca özümnüň ämerime berdim. Aýtasym kile sizden kirgen sorawlar birsi de siz kalmaýaşak. Hatta ol başkarylyp çyga almay turgan bolsa da siz jogap alga tiýiş. Bu iş niçin başkarylyp bolmay? Hem anın nindi sebepleri var. Lakin biz anı kaçan sizden kirgen sorawny biz anı turmuşka aşyra alabız. Şuna göre jetäkçilikniň işçiliginde iň alga goýup işli turgan ýönelişleriň birsi bolup durab. Şuna göre menim özüme de talep halyktan kirgen müracaatlarga şunday derejede hem özümniň orunbasaryna, bölek jetäkçilerine de menim tarapdan talep batky bu mesele boýunça. Şuna göre ışanyp kalam. Siz aktif bolarsyz, bir taraf bolmasyz dip, sizin bilen birlikde bir kişi bolup raýonyň hal ettirip bitirilmegen meselelerin gaýsydyr bizniň gözlük görüp bitirmän, kol baryp jetmän problemalaryň birge hal etүүдä aktif işlerbiz dip ışanyp kalam.